Sallan zırap, geçip baryan halatın, fiilledim men şuun, kaddi kamatın, şulan gün şöhlesin, baran son deşip, gün bulda doğulanlı, gözü kamaşıp, bulutta ne çare, ol aklı hayran, bollu pağış para, başladı payra, gülmeğdine damdı durdu asmanın, ol güyerihim sorayar senden. Sen bolsa tüňiňe alman bulary ketene gürk goşup baryan ileri. Dike dike keteniňe nazarym şol ahiri köňle yalanım. Sana bileg däl eken keteniň ketenini sen bileýän ekeniň. Boşly Hojaberdi Şaryfyň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Goşuny eridigelli helleň fokady. Köp sag bolun.